Bilşimi diýäli, hormatly prezidentimiz Gazagystan Respublikasyna döwlet sapar bilen geldi. Döwlet başlarymyzyň dostlukly ýurda şu gezekki saparynyň iki dogonluk halkyň taryhyň dowamyna emeli gelen amawlygyna dayanýan gatnaşyklarynyň mundan meýlekde putrandyrylmagynyň we östirmeginiň ýoluna möhüm wakadyr. Ýer bilen hormatly prezidentimiziň awtory kerweni Agorda köşkine geldi. Bu ýerde döwlet başlarymyzy Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew mehirli garşylady. Hormatly prezidentimiz Gazagystan Respublikasynyň resmi wekiliyetiniň agdary bilen tanışdy. Prezident Kasym Jomart Tokayew bolsa Türkmenistanyň wekiliyetiniň agdary bilen tanışdy. Hormat garawylynyň serkerdesi Davar Ali hasabat berdi.